Assalamu alaikum, hormatly adamlar. Assalamu alaikum. Mawla Çağrı'ya hoş geldiniz. Salam vatandaşlar. Salam Kemine. Mawla Çağrı'ya bugün yine hal ýagdaý ýokary bolan döwlet hakynda gurrun ederiz. Sen bilen. Yani hal ýagdaý ýokary bolan döwlet näme diýmek? Bunuň aslında yani postmodern nemeden soň bir siyasat hökmünde alınıp baryldy köp yani ösen döwletlerde. Şu wagta çelli gidýär. Yani welfare state diýip geçýär bular. Welfare diýmek ýa-ni hal ýagdaýy ýokary diýmek. Yani hal ýagdaýy ýokary bolan döwletler barada gurrun berer. Soň Türkmenistanyň hal ýagdaýy ýokary bolup bilermidi? Sebäbi häzir halkyň köpüsi gul ýarym gedaý halda daşary ýurtlarda we pasaportsuz ýa-ni pasaportsuz diýeýin ýa-da pasportsuz neme ýagdaýda gezip ýörler. Indi bunu ýa-ni Oýla Çary bilen söhbet etsek has bolurmykan diýdim sebäbi. Amerika we ýa-ni welfare state diýsek bolýar. Ýa-ni käbir ýerlerde deň gelmeýän ýerler hem bar sebäbi ýa-ni social näme göre social tarapdan Ýewropa bilen deňeşdirende azrak bir başgaçarak näme alyp barýar. Ýöne onuň daşynda ýa-ni welfare state nämesine gawat gelýär. Şonda da gatly misallar çykar o ýerden. Ýewropadan gurrun berers. Ine ýaňy ýakynda Saparada Antalya gitdi de. Oňa da bir azrak bir video uratdyr paran ýerlerinden deme ders diýip soň geçen ay Halmyradaga Norwegiýa gitdi bir hepdelik deňje almaga. Men şo ikisini hem görkezers ýa-ni şo deňje almana gitmek diýmem bir welfare state'de ýaşaýanlyk banyny berýär de bir belli bir meçberde. Şo bolmasa gidip bilen ok. Şonuň ýaly bir neme dünýäde bar aslında. Indi bu meseleni gozgamamyzyň itici sebeplerinden biri Türkmenistanyň potensial gatyly ýa-ni resurs tarapyndan Orta Aziýanyň iň köp resursa ýa-ni baý we halkynyň sanynyň az bolmagy bilen baglanşyk we häzirki Türkiýe bilen deňeşdirsem bir 12 esse has ýokary hilde ýaşap biler ýaly. Iň bärkisi neme ýalyk Fransa ýalyk bir derejede ýaşamaly da. Türkmenistan iň bärkisi diýen men de ýa-ni neme ýer goýan ýoksam Amerikadan izde aljak bir nemede däl, ýagdaýda däl, ýa potensial gatyly. Sebäbi biz geçen hesaplanda 12 trilyon dollarlyk bir nemesi var, rezervi var, resursu var. Ýa-ni rezerv diýip ýalňyş aýtdym, resurs dogry bolýar. Resursu var. O indi şo resurslar ulanan bolsa-da, ýa-ni Türkmen halkyna messer eden bolsa-da diýeýin biz 30 däl 130 ýylyň dowamında da şu wagt has başga bir ýagdaýda bolardyk. Belki Oýla Çary ikimiz biri tanamazdym, bu çykyşlaram bolmazdy. Boljak zat şol ýa-ni Garaman we Türkmen diýip bahany gözläp nemetsegem bolýar ýöne hakykatda şu ýa-ni hemme zat ýalňyş gidýär bizde. Bolmaly potensialy ulanyp bilemzok we bizden 12 esse garyp bir ýurtda gulçylyk edip berdi halkymyz ýa-ni Türkiýe. Bizden 12 esse garyp. Ýa-ni anlarsyňyz. Indi 12 trilyon gurrun etdik de, ýa-ni 12 trilyon nähil mukdary bolýan biz bir vizualny görkezipdik. Ýa-ni bir futbol plaşatka bardyr. Şonuň içine 70 santim, ýen az 70-80 santim beýiklikde ýa-ni dollar bilen doldurup bolýar. 1 trilyon. Şonuň ýaly bir neme.
Onam keşke o şutayı alsak gowy boljaken ýöne bu gezeklikçe almadım. Şoň ýaly bir ýagdaý bar. Oly çary Amerikada nähil ýaşalýar? Dogry. Evet, sağ ol söz veren için. Doğrudanım Amerika men öz yaşayan döwletimi diýip öwüp aýtdygym däl. Ähli hakykatlara trezbi gözü bilen, hakykat gözü bilen seredende iň ýöneki adamyň, iň bir sada adamyň aýlygy naloglardan daşary $2000. Yani şol derecede kazanıp bolýar. Bir edarada işlendi. 8 saat Adam ýöne dogry dämi? saat işlendi. Ha o 40 saat bolýar hep dedi. Ekunam dynç berilýär. Şonda senin alýan aýlygyň $2000. Men onu minus plus $500 ilak beýle edýän. 1,5 bolup biler, 2,5 bolup biler. Inni şol adam, islenlik adam, Amerika'da yaşayan adam, legalni yaşayan adam, aylıklarını alandan soň edarada legalni işleyen bolsa, yurdun içinde legalni yaşayan bolsa, her ýylyň aýagyna nalog tölemeli. Salgyt tölemeli hökümeti. Inni näýligi diýär, şol 3-4 san çagasy bar bolsa, şol adamyň alan aýlygy bir san adamam işleyen bolsa, hojalykda şonuň 4-5 başa bölmeli bolýar. Eger her başa $700-800 yetmese, diýmek be tölen nalogyny, tölen ýanky salgydyny ýylyň aýagyna hökümet ýygyna gaýtaryp berýär. Gaýtaryp berýär, onuň üstüsine de yetenek eken diýip, yetmeýänini bilip hökümet ýene de artykmaç pasobiýa töreýär. Her çagaňa $200 imit edip kartçyka berýär eline. Şo kartçyka her aýda her çagaňa $200 geçip durýar. Ýöne o kartçyka diňe imitde ýöreýär. Sigaret ya alkogol içkilerine yürümeýär. Kartçyka bloklanan şoň ýalyk imitden başga da yürümeýär. Ondan da şarym şu 4-5 tane 4 tane çagaň bolsa aýdany mysal üçin. Hojalykda da bir adam işleýän bolsa, senin ýanky welfare diýilýän atma, şonuň bir sosial kömek diýip bir bölüm bar. Şu sosial kömek diýilýän bölüm ulakan bir administrasiýa bir. Şoňa baryp ýüz tutýan, 4 tane çağırma dokumentlerini eltýän, senin oturýan jaýyň tölegini töläp berýär. Eger sen aýlygyň gaty az bolsa, şu çağılaň ekläp bilmeýän bolsaň, şu jaýyň tölegini bir töläp berýär. Üstesine de medisina strahowkasyny berýär, ýani sigorta. Onun üstesine de senin elektrik togyny, gazyny, ýakýan ýangyjyny şolaryň için töläp berýär. Eger senin aýlygyň has uçypsyz bolsa, meselem aýdaly bir ýylyňa $9,000-10,000 aýlyk bolýan bolsa, olam hep her aýyňa böleňde $800-900 düşýär. Öyle şolar ýaly ýagdaýda 10 daşyna aýlygyň daşyndan hökümet sana ýene kömek edýär. Ýani 4 çagasy bolup $2,000 alýan bolsa, diýmek 4 çagasyna özüne yetenek sebäp 10 daşyndan kwartira tölemeli, toga elektrik kemerada tölemeli. Ähli töleglerden soň galýan hiç ýyl pul galanyp, şol sebäpden hökümet ýanky bu social services diýilýär. Sosial kömekler. Sosial kömekler diýilýär. Ine şol sosial kömekler ähli legal adamlara ýörýänler Amerikada. Ondan da şaram ýangy Türkmenistanyň gelen illeşlemler bar bolsa, Amerikada ýaşaýanlar bar bolsa, eger gelen madyny dokumentlerini tapşyran bolsa, legal statusy bar bolsa, eger eline green kartasy ýogam bolanlar, ýok ýagdaýynda da oçry duran bolsa, ýani nobaty. Bir ýyldan 2 ýyldan ýani green card almaly bolsa, prosesem gidip duran bolsa, o ýagdaýlarda da hökman sosial kömekleri alyp bilýär, 100% alyp bilýär. Çağalarynyň sany bilen dokumentler bilen ýani social services diýär, menen inglizçe aýdaýyn, bärde ýaşaýanlara düşnükli bor ýaly. Şu dokumentlerini alyp baraňyzda oçry durýaňyz, social security diýip bir nomer berilýär, ol gelen madyny adamlara berilýär. Indi bu näil berilýär?
green card'ı utup gelenlere momentalini berilýär, bir kepden içinde öýüňe gelýär green card'ı. Hemem social service, yani social security numara berilýär. Onu ýöne özüň gidip adyň ýazdyrmaly, boçra durman adyň ýazdyrman, ol öýüňe gelýär poçta bilen. Amerikada ähli dokumentler poçta bilen gelýär. Bir ýere barıp boçra durmanlar ya pasport aljagym bolsaň, green card aljagym bolsaň, islenlik dokumentin üçin boçra durmanlar водительский правалар amma sürücülük şahadatnamalary oçra durmanlar üstüne gelýär poçta bilen ýörýär. Ýani ähli dokument Amerikada poçtadan üstüne gelýär. Inni ýani welfare barada aýdymda eger ýaşy 65-den geçen adam bolsa, Türkmenistanyň ýaňy gelen bolsa, green card'y utup gelipdir diýeli aýdaly. Bularym 5 ýyl ýaşandan soň şu Amerika döwletinde bir gün işlemedigen bolsa, hökümet haýryna bir gün nalog tölemedigen bolsa da, şonda da pensiýa almana huqugy bar, haqqy bar, ýöne 5 ýyl geçmeli, 5 ýyl ýaşamaly. Eger 5 ýyl ýaşandan soň ýani pensiýa ýörep başlaýar. Ortalyk pensiýa Amerikada ýani bir gün işlemedik adamlar üçin aýdýan $834 töwere bolmaly, $800 diýip aýdyn, 834 şeýlerak. Eger aýal bolsa, onda $1261 tölenýär. Eger aýal däl bolsa, Zakstan geçmedik bolsa, onda herse aýratyn individual hukmyna hersine $841 tölenýär. Ne ýadymyşdy, 841. Indi şolar ýalyrak legalny ýani islenlik adama berilýär. Men immigrant ya ýaňy ellim olar ýaldat ýok. Amerikada hemme adamlar üçin deňlik. Inni ýani öz şu ýerde dogulup, şu ýerde işläp, şu ýerde özüne pensiýa gazanan adamlar bar aýdamda. Olaryň alýan aýlyklary, ýani aýlyklaryna görä pensiýa ýöredilýär. O pensiýada aýdaly 30 ýyl işläp bir edarada işläp beren bolsaň, sen özüň pensiýa her aýda aýlygyndan artdyryp ýani tutup galýarlar. Şo tutup galynan pul iň soňunda sen 66 ýaşyna ýetenden soň berilip başlanýar. Ýani beýleki social security we social security income diýip aýdylýar, SSI. Indi bul bolsa 62 ýaşdan berilip başlanýar. Ýani hökümetiň iň ucupsyz iň pes aýlygy $841 diýenim ma. Şonu 62 ýaşdan berip başlaýarlar. Yok, eger sen öňden bäri ýaşap beren bolsaň, ştaýda dogulan bolsaň, ine olar üçin aýlyk pensiýa ondan köp. Sen öz edaraňda 30 ýyl işläp beren edaraňdan aýdaly bir $4,000-5,000 aýda gelýär pensiýa. Ondaşyndan hem ýani social security income bar. Ine olam 840 plus oňsyna berýär. Ine şolar ýalyrak gysgaça aýdamda Amerika ýani gaty adaletli döwlet diýip aýdyp bolýar. Itlenlik adam köçede galmaýar. Yok, siz köçede ne aýdyp käbir adamlar komentar edýär mümkin. Amerikada ýaşaýanlar ine gedaýam kan köçede bomjam kan, narkomanam kan diýip aýdyplar. Ýöne bu zatlaryň ählisi din dünýä, geň dünýä diýär türkmenler. Her türlü adamlar bolýar. Ýani özüm gelecegini gaýry edip çağalaryny alad edip öňünden pensiýa özüne ýygnan adamlar bar. Ýa-da bir günüm hoş günüm diýip şu gün gazanan pulun şoň topup hiç ýerde işlemen, nalog tölemen, beýdip ýani hoş gününe geçiren ýani aýdaly içegen alkogolikler ýa narkomanlar bar. Adamlar her türlü adamlar bar. Her türlü kategoriýaly adamlar bar. Bularym ýani level bölünýär. Ýani türkmençesi näme bolýar? Derece ha. Derece bölünýär. Pes dereceli adamlar bar, orta dereceli adamlar bar, ýokary dereceli adamlar bar. Olam her bir adamın özüne bagly. Sen gelecegini gowy üçin edesiň gelse, işlemeli bolýan, nalog tölemeli bolýan, iň soňunda pensiýa, gowy pensiýa almak üçin. Çağalaryna bakna bolmaz ýaly. Çağalaryň elini ödüp ferip oturmaz ýaly. Ine şolar ýaly gaty mümkinçilikler berilen şu Amerika döwletinde, şu Birleşen Ştatlarda.
Ne häzirlikçe şular aýdyp biljek, ýene de soragym bolsa dowamyny dowa üstüne ýetirelim. Hava bunun gurrum ne ders? Entek indi yankı welfare state diýdik de yankı Türkmençe öwürsek. Halyada ýokary diýip aýdyp geçdik. Orslar 15 respublikany kommunizm bilen zäherläp ýörkäler. Ýewropa bilen nemede Amerikada welfare state diye yankı halyada ýokary döwlet sistemasy bilen gyzyklanýardylar we gaty başarjaň neme. Ya bunun içinde misal için iktisadi sistemalar vardır. Yankı Keynes nemeleri var. Keynes'in teoriyaları. Yani teori deyip ideas bir approach bolýar aslında. Edil teoriya diýse biraz rak nemerek var. Şu metotları gatygowy peýda etdi. Yankı welfare state nemesinde. Şonuň üçin nemeler bilýän hem däldir bu zatlary kommunizmde bu sistemaları. Indi yankı Sapara bilen Halmurat agadan alan videolarymyzy göreliş taýdy. Ondan soň Ýewropadaky sistemanyň gurrun edel azra. Sesem bolmaly videonun. Eğer çıkmasa ýyldaşlar aýdarsynız. Salam ýyldaşlar. Ya bu ot tutkan tatylyň soňuny soňunlary akşam iýje saat 10'larda çoğumine medeniyorum. İyice alan yerimizi görködöynüp Kriyelli atelim içini görködöyn soňundan deňde çykyp plajda adam görköz yok. Yani o side de 5 ýyldyr atel. O 18-nji ýyl gurupdurlar. Gurup bolan soňra pandemiýe başlap şu ýyl bir adam ýalap 1-nji ýyl doğruluk Kur'an var. 50'den 60'dan geçip başlattırdı. Yörük arkadaşlarımız. Ya. Alan atelleri. 5 yıllık. Ne? İçki nemesi. Tuvalet nemelerini oňurup durlar. Gowy, kompakt ne? Yataklar gowy. Bu televizör var. Balkonda. Yani kovuda çıkan balkon tarafı. Yani. İncanmalı bolýar. Yani plaja taraf ýörer. Plaja bolýar. Biraz ýerek gelip bir ýerde uçurak. Bu adam içi güneşte yürüyüp dağda çıkıyor. Soğuk. Şemal olanı ne soğuklar. Tutar yani. Artık yapıyorlar bana. Şunu alak. Ona şavun mehip olsa yolu düşüyor. Bir. Bir hepdelendiğin zanmağa aýtdym saglyk meselelerini. Men size şu gysgaçyk video süjet bilen näme görkezjek bolýar. Ene Norveç halkynyň ýa Norveç ýa-ni raýatynyň ýa-da garazdanynyň özüm sada bir ussa adamyň ene ýaşaýan öýüm däl daçasy öýü şäherde bir taýda diňe diň zanmağa gelýän ýeri. Ene esasy panorama seredin men size häzir görkezýän. Ene şu zaýda nedir bir 10 metrim yok. Hani Atlantik Okyanın girilgesi. Hani ol dağlar görýän, ol materik Norvegiýan emesi deňde süňsap girýän ýeri. Ene bärde şol dağlar dowam edýär. Näzeret. Nähili gözellik. Ene bärden şeýle geçýär bir tarapa. Ene häzir görkezýän onda nira süňsap girýän.
Ha, ne oldu hasta görünüyor, ol eyyamine. Akyanı var ya, Atlantika. Onun ağırlığını yenem 3-4 gün yol yorabilsen, yani nesip olsa öyle çağrıyla oturan devleti var, Amerika var ya. Umuman videolar kıska tutacak olduksa embesini versem bir yarım saattan var da. Indi yankı Almırada ailen saparağın emesini hemçin görközdım. Avrupa'dan gurun etcek dedik de. Avrupa'da yaşayalar, pensioner, özüm Türkmen. Böyle deyince alıp bilýärler yılda bir gezek iyi az. Pensioner adamlar. Deyince alma mümkünçülüğü var. Yankı bu aýdýasa Türkmenler deyince almana da gidip bilen ok yene näme diýip şonun sebäbini gözlemelde biz. Türkmen bolsaň gelipdirler. Yankı Türkmenlikden hawa gelýän problema däl aslında deyince alıp bilmeýänlik. Türkmenistan bilen bağlanşykly problema. Türkmenistanda problema näme? Türkmenistanda so sistema ýok, döwlet ýok. Ondan soňra näme? Ýurt başga birleriniň elinde. Başga bir milletin elinde ýurt. Ýa-ni şol gaz diýdi ýene näme o bu var son geopolitika bahanasy bilen Türkmenistan 130 ýyldan bäri başgalaryň elinde. 130 ýyldan bäri adamlar öwrenşip durup şunu ýaly bolmaly ýa ors bedel näme de toğun aşağında ördek yumurtasından koyuyorsun sonra şu tayda açılar ördün cücesi. Sonra olam şol yani beyleki toğun cücelerinden bir bölümü kendi bu krediýada yine şol ýaly bir ýagdaý var. Yani hakykatda ördün cücesi başka bir zatdır. Yani toğun iksam o yumurtadan çıkıyor, iksam kuş ýöne, başka bir zatlardır. Şonuň ýaly bir öwrenşilip gelýän zat bar we ýalňyşdyr. Näme üçin ýalňyş? Orslaryň düşünjesi sistemasy ýalňyş. Türkmenler çurkam diýerler. Çurkamyş. Bular adam ýerine goýmaly däl, gazy neften. Bizimki bolmaly diýip, ona o gizlenlik bilen sömürýärler. Ýa zatlary. Ýene türkmenleriň näme gidip bilmeýänlikleriniň sebäbi şol, diňje almana. Diňje almana diýip o spatlaýyn aýdýas biz bunu ýöne sağlyk problemalar hem şo taýdan gelýär. Bilim problemalar şo taýdan gelýär. Daşarda gul bolup bermekler hem şo taýdan gelýär. Daşarda gawaglyk almaklar hem şo taýdan gelýär. Hemme zatym hawa düýü şo. Ýene Ýewropada ýa Amerikada ýaly has ýokary bolmasa da bir sosial derejede tutýar ýa stable diýip bir söz bardyr. Durnukly. Durnukly stable diýme. Ýa-ni nämede terminologiýa da stable. Durnukly diýip o nämesi bilen aýtmasak düşnükli bolmaz. Indi Ýewropa iň durnukly ýer. Amerika seredende bir Ýewropada ýaşaýan adamyň ýa-ni nämesi durmuşy has durnukly bolýar sebäbi näme belli bir ýerde garantiýa alınıpdyr adamlaryň ýaşaýış standartlary we ýa-ni gerekli zatlar diýelim. Need diýip bir söz bar. Needs ýa türkçede ihtiýaç nämesi sözü bolan ýa türkmençede ýok ýa gerekli diýip aýtsak o ýerine düşýän şonu okma. Terminologiýa däl ýani iň soňunda. Şol ýaly bir standartlara bağlanypdyr. İşlesem misal üçin iň pes aýlyk alsaňam arkaýyn kreni öýe çykyp ýaşap bilýän. Hiçgenge de problemi bolmaýar. Telefonam, maşynam alyp bilýän. Iň pes aýlykda. Şonuň ýaly bir standarty tutturup bilipdirler. Amerikada belki iň pes aýlyk alsaň maşyna alyp bilýän dälsiňdir diýip pikir edýän. Kyn olaýmasa. Ýa-ni ýöne Amerikada çenden aşyp pulam gazanyp bolýar. Şonuň ýaly mümkinçiligi berýär. Amerikada aslında adamın bar güýjüni ortaga goýmak üçin bir gurulan bir sistema bar da.
özünden çenden aşağı nemedip bilýän. Suud edip bilýän o taýda Amerikada ýani. Ýewropada onça däl. Ýöne Ýewropanyň ýa welfare diýen nämämize has o gabat gelýär. Şoň ýaly bir düzgün tertip bar. Ne pensiya çykýar adamlar, o pensiýany üpçün edýärler. Pensiýany näde üpçün etmeli ýa-ni Ýewropada pensiýa näçin gowy ýa-da Amerikada da. Amerikany bilemok da kämir. Indi pensiýanyň gowy bolmagy üçin elimde ama önümçilik iş ýöremeli. Esasan önümçilik we hyzmat nemesi. Häzir günümizde internet nemesem gatty önemli bir yer tutýar. İnternetde öndürilýän önümler diýip alaly biz onu. Olaram gatty önemli. Şol önümçiligi elmide ama belli bir derejede tutmalı adamların pensiýasyny vermek üçin. Pensiýany pikir edýärler döwlet berýär diýip, ýok döwlet beren ok, pensiýany sistema berýändir. Döwletiň içinde gurunalan bir sistema bardyr. Şo sistema arkaly berilýändir. O sistemanyň neme bolmagy üçin, netijeli bolmagy üçin hem neme önümçilik gaty önemlidir. Şo zatlar bolmasa bolanok. Bu zatlaryň hemmesini hem deň derejede tutup bilýärler. Şo sebäple Halmyrada, Sapara iň az pensiýalyanlar biz diýä. Şoň ýaly diýerler iň azyndan maňa. Ýöne şolar arkaýyn bir pensiýasyna bir hepdeligine ýurt daşyna çykyp diňji alyp bilýärler. Nämäni düşünüp bilýäňizmi? Şonuň ýaly bir sistema gurunalypdyr. Halmyradan giden ýere o gaty gowy yer, Saparaň gaýdan ýere Türkiýede menim pikirimçe bir 1000 euro gerek bormy kandy ýani diňe atelýene näme üçin çykdaşdy. Adam başyna 1000 euro. Türkmenler üçin 1000 euro gaty ullakan pul bolýar. Şonu aýryp gelip bilen oklar. Bütün ömrüni öý urup gutarıp bilen oklara. Bütün ömrü. Nirede haýsy dünýäde görülipdir. Bütün ömrüni öý urýan milleti. Ýa-da bir maşina alýarlar. 10 ýyllap maşynyň karzyny üzýärler. Şonuň ýaly soňam ýene de neme bar aýdylmaly ýeri welfare state nemesinde iň pes neme goýulýar diýip aýdaly. Pes aýlyk diýil ýa-da. Şonuň aşagyna düşmeýär, şonuň üstünde bolýar elmi dama. Türkmenistanda 2%-ň daşynda hemmesi garyp da. Maşina alsa da 10 ýyllap karzyny üzýär. Maşina alýar. Taksi bolup maşynyň karzyny üzmek üçin maşina neme diýerler de, soň onu könelýär, soň azjyk bolsa da pula satyp ýene üstüne pul boşup. Şoň ýaly bir adam şekilli maşyny minmek üçin 15 ýyl harçlaýarlar da. Onsoň Türkmenistanda ýol ýok, ýene näme ýok, ýene welfare döwletlerde haly ýagda ýokary derejeli bolan döwletlerde hemme zat üpçün bolýandyr. Näde üpçün bolýar? Talap bolan üçin. Adamlar şoňa görä salgy töleýär. Soň döwletiň hem siýasaty, maliýe siýasaty esasan şo ugur boýunça alınıp barylýar. Şonuň ýaly öyle çare siz hem näme çykýarsyňyzdyr diňji almana. Nirelere misal üçin Amerikada ýaşap bir türkmen nirelere diňji almana gidip bilýär. Sonra öğreň. Eger sır däl bolsa. Äder birazcık töweregde goh barda. Näder dowam et, men onuň soragyna jogap berjek. Bolýar. Şonuň ýaly bir ildeşler ýagdy. Türkmenistanda Hazar deňizine bir gidýärler öňler.
Yani şu Avaza proyektin başlatmasından adamlar az olsa da yani özmen giden son şu tayda gördüm de bir deyince alma demesi vardı. Yani şu an ayırdılar. Şimdi Türkmenistan'ın içinde bir deyince alma için, gezme için gider yerim kalmadı ve halkta da mümkünçülüğü kalmadı. Şonun ýaly bir ýagdaýa geldik gynansak da. Indi biz Türkmenistany şu Ýewropa ýagdaýyna getirip bilýäs. Şu getirip biljek derejedäki akylam bar. Adamlaram bar yeterlikli. Ve dünýäde de bir akyl birikdi de, ýani dünýäde paýlaşylýar bu zatlar. Ýani bir döwlet nädip näme bolar? Iqtisadiyetini düzeder. Ýene başga zat eder. Ýani ösmek üçin ähli şertler, ähli maglumatlar paýlaşylandyr, bilinýändir. Şonuň ýaly bir ýagdaý şert bar wagty biz bunu düzeltip bilýäs ýöne. Bu taýda edilmeli iş näme? Birinji nowatda biz näme üçin şu ýagdaýda o trilyonlap resurslarymız var. Trilyonlap 12 trilyon iň az. 12 trilyonluk resurs var. Ýani işlenip satylan wagtda. Yani ham madalığından, yani çiğ malılığından önüme örüp satılan vakti Türkmenistan'ın 12 trilyonluk 5 milyona da yetmeyen halk bilen gat ullakan pul yani belki de o dünyanın en bay yani halkı olup bilerdi. Hazırki nemesi bilen. Yani o değil. O ne için değil. Yaňa aýyp geçtik yani sebäpleri. Daşary ýurtdan gelen o parazitler var. Şu parazitler nämemiş? Esir döwründe Türkmeniň gazyny aldylar. Ýene esir döwründe Türkmenler öýünde gazy ýakýarmydy şäherde. Gaz ýakan okdy, ýani gaz çykarylýardy. Nire gidýärdi gaz? Orşeýde gidýärdi. O SSR döwründe gaz Ýewropa satyldymy? Satyldy. O Ýewropa satylýardy gaz. Esir döwründe de. Ýa näme üçin? Yani şu pullar gelmedi Türkmenistana. Yani öz gazımıza bir ulanyp bilmedik esir döwründe. Ondan sonra pulam yok. Satıldı da pulam yok. Bolýa esir döwri oşonuň ýaly geçdi diýil. Esirden soň näme? Soňky 30 ýyl näme? 30 ýylda gaz geçen ýaly boldy. Olam köp owalarda şu wagtda çelli gaz ýok da. Owalaryň käwre owalaryň ýarymna çelli gelipdir. Ýaryma gaz bolanlanýar. Nämemiş? Dünýäniň 4-nji ýerdäki rezerwi barmyş gaz boýunça. 4-nji ýerdäki rezerwi, ýani gaz boýunça rezerwi bolan ýurdum halkynda gaz ýok käwre ýerlerinde. Soň gyş aýlarynda gaz ine doňýar da, ýani soğukda gazın akışı yuvaşlaýar. Ünsüýärýän bolsaňyz gyş aýlarynda gaz goýan ýan däldir. Şertler hem döredilmedi. O gaz çekilipdir, o çekilende de sapara aýtda. Bizim döwrümizde biz şol Orsetden getiren turbalarymız bilen gaz, suw, şonýa zatlar çekdik diýdi. Şol turbalar entegem şo turbalar. Ýani daşynda alan, şo wagt gelen wagty, ýani häzir günümizde turbalaryň ýani altyapy diýilýär oň turbanyň özüne. Şo zatlar hem elmide ama ýeriň aşagyndan geçýär we bütün şertleri düzedilýär. Şonuň ýaly bir gynançly ýagdaýda şonuň ýaly diýilýär. O sizem pikiriňiz aýdy ýene. Dağır durmuşda ýaşap gören, o ýene de siz daşary ýurtdan gelen o parazitler hem bar, gelmişekler hem bar. Pullaryň hemmesi şolara gidýär. O halkam korkasında, yani şu gaz yurttaşına çıkarılyanlığını gizlemek için halkı korkuzmalı. Yani bilimsiz, soğutsuz tutmalı. Yoksa soğutlu olsanız yine hazır biz yurdun daşına bilim aldık bir zatları öğrendik de internet var. Türkmenistan'da näçe gazın çıkýanyny ve şonun näçe pul bolýandygyny, şu pulları Türkmenistan'ın içine harçlansa, bizim şu daşary ýurtlarda okuwa da çıkmaly däl de.
için bizim ýa-ni ýurdun içindäki şertlerimiz has boljak. Ýöne däl, ine şoňa kellämiz işläp bilýär. Soň izine barlaşdyrsaň, gözleşdirseň, orsetden gelen ýa-ni gaz mafiýalary diýeli bulara. Gaz mafiýalary çykýar ýa-ni Dmitri Firtash diýip, nämäni Putiniň dostlaryndan ýa-ni ýol etendäki gazy alyp durlar da näçe ýyllar bäri. Ve şonuň ýaly ýagdaýlar. Şonuň üçin hem sowatsuz tutýarlar halky. Ýyllardan bäri. Ýani ýitip gitsin, pikirlenmesin, o gazyň ýere çykyp gidýänini soramasynlar. Kelläň işlemese bu zatlara düşünmeseň soraň ýok-da. Şonuň ýaly. O kemine bu neme Türkmenler bar daýdymyzda o Türkmenler gelin alıp ogly ýürüp berisini hem çykyp bilen oklara. Ola bir ýerlere daşary ýurtlara gezmäge gitmek eken. O taraplar amma ol pensiýa almaga bir ýerde dursun. O beýlede dursun ol gaty kyn Türkmeniň ýagdaýy. Yani sen bana soru verdin de daşary ýurtlara gidýäňizmi, gezmäge dat diýip. Elbetde Amerikada ýaşaýan adamlaryň legal işläp özüne pensiýa aňyrysyny artdyryp bilýär. Ýa-ni hökümet pensiýa berýär diýeniň gaty näde şol ýalňyş düşünje, hökümet beren ok pensiýany. Her bir adam özüniň işläp özüne pensiýa gazanýar. Gazanýar diýenim öz aýlygyndan artdyryp saklap oturan bir sistemi bar. Bankiýaly bir sistemi bar. Şu sistema iň soňunda saňa pensiýa tölenýär. O öyle çare. Aslında bank o saklamaya onu nähil bolýar. Ýani saklayan ýalyk. Misal üçin men nalog töleýände aýlym misal üçin 30%-ni ýani Ýewropa ýurtlarynda 50-56% çelli gidýär. Şo tölen naloglarym pensionerlere gidýär. Hassahanalara gidýär. Ýani polis işgärlerine gidýär. Soňam harby näme aýrylýar. Şol ýani meniň aýlygymdan alynan nalog şo ýerlere gidýär. Soň men pensiýa çykan wagtym o ýaşlardan o ýaşlar ýani işläp deme nalog töleýär. Şolaryň nalogundan gelýär. Bu aslında o başgalary işlän wagty şolaryň gazanan pulundan paýlap berilýän bir sistema. Şo bolmasa da bolmaýar. Garran adam işläp bilmeýär. O pul nereden gelmeli? O ýaşlaryň o tölen nalogundan gelmeli. Näme üçinse bulam bir wagt ýaşdy işläp nalog töledi pensionerlere. Şol nalogdan berildi. Şol ýaly ýöne daşyndan seretseň o bankda saklanyp duran ýalak görünýär-de. Öyle çare dowam etdirilsiz. Ýani nalog diýenim bar, salgyt. Ol iki hili neme bar. Men diýenim pensiýa üçün addelni bir account bar. Ýürüti şoňa gidip durýar pensiýa üçün. Ýöne nalog ol ýylyň aýagyna her kim töläýmeli. Nalog bar, o başga dat. O ýanky garyplara, köp çağallara, garlara, olaryň ballisalarına, dermanlaryna olary ýanky nalogumdan tölenýär. Olara geçen pullar. Ýöne her kim özüni özü töleýär, ýanky pensiýany aňyrysyna aýryp goýýar. Ol bir sistema ol. Yani senin pulun her ayda aylığından geçip duran pul senin özün neme yani garrylygyny üpjün etmek üçin ýygnanyp durýar ol. Öyle çare sesimiz gitdimi? Ha. Bir ildeşimiz hem avakaz hem ovalarda var diye bizim ovamızda yok da men şo taýdan misal berdim. Häzir reçelliğinem yok. Yani bilmän hava bir zat aýtmak ýalňyş bar. Seniň owaňda bopdylar ýöne häzir reçelli. Owalaryň ýarymda yok, ýarymda bar. Şonuň ýaly bir ýagdaý.
Yine şu yankı näme üçin gurrun berýäs biz bu zatlary? Yitiren zatlarmy bilmek üçin. Soňra başga bir tarapy urup durýarlar-da. Gurbanoğlu ýene näme diýip Gurbanoğlu ýok bu taýda ýanky olam taýyagyp berenleriň içinde kukla gurjak. Şonu görkezýärler. Birden bir zat ýalňyş gidäse-de şu Gurbanoğluny ýok etdirmeli halka. Soň ýene ýerine dawaraly şekilde orsun adam gelmeli-de. Soň ýene-de 1 ýyl, 2 ýyl azrak hereketli bolar. Ondan soň ýene-de şo gorky näme sistemi dowam etmeli. Şu zatlaryň gurrunny etmän o hiç kim ýurdun içine girmeýär. O täze Türkmenistanyň gurrunam bolmaz. Beýlek zatlar hem edip bilmeýär. Etmeli hem däldir. Şu zatlary düşünmelidir, aýdylmalydyr en azyndan ýa-da düşünilmese-de aýdylyp geçmelidir. Ýöneköýje bir sora näme üçin? Türkmenler dynjalça gidip bilenok. Bir sany näme ýazypdyrdy häzir bir kommentariýa bardy. Gaz kışta bizim ovamızda yok diye. Aynen. Altyapısı yok. O son yine de şol bir adam yazıyor sizin ýagdaýyňyzdy. Halky güýmemek ýaly gelýär bize diye. Yani kime cevap beripdir o halky güýmemek ýaly. Şu zatlar size güýmek gelýän bolsa onda aklyňyz bir çene barmandyr diýmekdir. Ýöneköýje bir soru. Näme üçin türkmenler dinç Almana gidip bilenok? O ýurtda da 12 trilyonluk resurs var. 12 trilyon. Ananyp bilýäňizmi? 12 trilyon. Yani Amerika 20 ýyllap Awganistanda 2 trilyon näme pul harçlatdy. 20 ýyl boýunça 2 trilyon ýa-da eskeri harçlamalar gat gymmat bolýandyr. O diňe eskeri däl olar bir ýa-da sistemany tutdular. Bir döwlet ýa-da hökümeti tutdular. Ýa-da Awganistanyň eskerlerini üpçün etdiler. Yani döwletiň işleyişini üpçün etdiler. Gaty gymmat ve Awganistanda 32 milyon halk var. 32 milyon halka 20 ýylda 2 trilyon pul harçladylar. Häzir yani Amerika çykdy da şo taýdan. Görün Awganistanyň ýagdaýyny. Açlyk näme derejäge geldi. Yani Taliban indi boýundan alyp başlapdyr. O biz başaramjak. Ýa-da hökümeti düzüp nemetseniz biz bereli diýen ýalakrak bir gurrundeşliğe geçip başlapdyrlar. Bulan belki Talibanyň bir mekirligi bolup biler diýilen ýaly näme de var ýani. Ýene şonuň ýaly şu zatlaryň pikirini etmän, ýa şu zatlaryň pikirini etmek bir güýmemek bolsa, onda sizin pikirini edýän zatlaryňyz o näme? Onu bilenam gaty kızıklanýanda. Mana ýazyp bilseňiz o bizem okaly. Ýyldaşlar şonuň ýaly. Ola çarıgy 40 minut diýip gurrun edipdik. 40 minutdan. Öyle. Diýen nimeler bar da edip berin onu. Amerikada dinçalyanlar vardı. Elbette näýili bir dinç Almany gowurýan adamlar bar. Olam bir enniklen bir görünüşine girýär. Her ýylda bir ýere gitmeli dinç Alman diýip öýdlerini planla bir äraýal bolsun çağalar, çugalar bilen gidýärler dinçalýarlar. Eger edil men öýdüm arada aýdamda men ýylda 2 separ men otpuska çykýany. Ondan her otpuska çykanda da yer gidýär. Aralygyna da bolup bilýär. Otpuska ýogamakdy. Bir balniçda da çykyp gidip bolýar da. Ýöne onu arkaýyn edip bolýar. Näme üçin täbäbi seniň alýan aýlyklaryň saňa şoly ruhsat berýär. Şonu yerlerine koyup tıkşıklı nimeden de yani sen aýtdym da adam maşyna 1000 euro zat bolýandyr diýip. Onun dogry şu ýerde şoň ýaly seniň ýörgeniňe görä de aýagy ötmeli bolýan.
Mesela kımmat oteller var, arzanraklar var. Ya kımmat yerler var, arzan yerler var, dinç alyan yerlerim. Her bir adamın öz alyan girdicisine bağlı oluyor. Dinç almağım şeyle. Maşin meselesinem aydamda hakikaten berde maşin aylığın kat ucupsuz adam orada maşin alıp bolya. $1,000 bir nemerak maşinler alıp bolya. Aylığım näçe iň az aylyk? Aylığım men qaytışmaly $2,000 $2,000 ortaça aylık. Yani Gelme ol geçýän plus o. 500 bolup bilýär, plus minus 500 bolup bilýär ýa-ni. $1,000 bolup bilýär, $2,000 bolup bilýär. Ýöne ol hiç il eline diplom ýok adamlaryň aylygy. Beni McDonald's'da da işläp örenler bolýar. Günüň dowamında bir 7-8 saat işleýär, ene şolaň aylyklar şolaň alyk bolýar. İşleseň işlemeseň bir ýalyk bir işler de. Yok, o işleseň işlemeseň bir ýalyk däl. İşlen adamlaryň aylygy, ýani bir aylyk ýetirini bilmeýän bolsa ikinji ýere işe girip bilýän. Sebäbi käbir kruglosutочный 24 saatlaýyn işleýän supermarketler var. Olara 3 smenlaýyn işçiler gerek. Onu da işläp bilýän. Elinde sen bir college'ga torup diplom alan bolsaň, olaň aýlyklary yer bilen gök ýaly tapawut bolýar. Olar ýaly ýagdaýlaram bolýar. Şoň üçin dinjalş meselesini her kim öz ýorgunlygyna görä aýagy ötýär ýöne. Hukman suratda ýylda bir sapar gidýärler adamlar dinjalşy. Dünýäni görýärler men bilýän de olar her ýyl bir ýere gidýär. Bir ýyl Taýland, bir Onlarda ýyl Türkiýe, bir ýyl galyň tölemek ya oglu ýerinde galyň tölemek diýen zat ýok. Berge batmak diýen zat ýok. Onda öyle çağırıyor şu tayda cemlesem bolor. Yani 40 minut deyip görmedik. 40 minuttan köp gitmesin deyip. Bizim çıkışlarımız uzun oluyor. Dinlemem kıyın oluyandır. Yani vaqt az iyilleşlerimiz için. Onun için şu tayda cemleli. Ne oluyor çağırıyor, sağ olun. Bolýar. Ana şu ýerde jemlesek ben Türkmen watandaşlamadan Amerikada ýaşayanlar bar bolsa, illegal görnüşde gelen bolsaňyz, 6 aýlyk turist viza bilen gelenen bolsaňyz, ýokmany suratda strahowka berilýändir. Watandaşlar men häzir New York ştatyny görüňe diýen, başga ştatlar biljekler, ýa-ni New Yorkda köp wagtlar ýaşamsaň bilýän, 6 aýlyk vizaly gelenen bolsaňyz, ýokmany suratda size страховка berilýändir, medisinski страховка. Bolmasa her hil ýagdaý bolup bilýär, 6 aýyň dowamyny yaraman bolup bilýär, elini aýagy döwdirýän bolup bilýär, ýagdaý her hili ýa dişiňiz agyryp bilýär. Onda has gymmat düşýär size. Şoň üçin страховка açdyrym gelen bolsaňyz gelen wagtynda şona aýdynyň watandaşlar. Bu arada soň ýene gurrumyzy dowam etdiririz. Aýtjak tatlym gatykän bir ugurdan bir azajyk wagtykany bolsa bilýän datlan bar. Bolýar. Bolýar, watandaşlar sağ olun. Bolýar, sağ olun.